Salam hormatly kardeşler we hormatly ýurtdaşlar. Bugün ýene-de mejlisimizin ýene bir sanyny geçirýär. Şu günkü bizim gowuşmamyzda orta atyljak we gozguljak mesele ol hem bizim gowşy döwletimiz hem Eýran Islam Respublikasyna başa gelen şular ýaly bir nähili waýdaly döwlet agdarşygymy ýa bir şular ýaly bolup duran dörli täsirlen aslynda Amerika bilen Israýlyň Eýran döwletiniň ýa hökümetiniň üstüne eden hüjumy bilen baglanyşykly mesele bolup durýar. Indi bärde soraw ýözetdik. Näme üçin ol uruşly dawaly mesele biz gurucu meclis bolup üns bermeli ýa seretmeli diýip. Bizim umumy borcumuz kanunçylyk ýa kanuna serenjam bermeklik bolupdy. Ýöne bizim döwletimizde hiç bir döwlet strukturasy işlemäňsin. Konstitusiýa aýak astyna ýatyr, özüň hökümet diýip adlandyrýan jenaýatkar topar sesim çykarman otyr. Şol bir wagtyň özünde de şu bolup geçýän zatlary degerli we degişli baha bermeli kanuny gurama bolan Türkmenistanyň meclisi hiç bir ýerde özüni 35-36 ýyllap görkezenen indi şu hukuny gowşy döwletiň territoriýasyny turan uruş diýip aýdaýly. Zerarly bular ýene-de agzyny suwalan ýalyk bolup otyr. Ýöne bizim halkymyz var. Türkmenistanyň içinde galan olur. Jaň edip dur. Bizden maslahat soraýarlar ýa hara ýa kömek ýa konsultasiýa nähil bor bizim ýagdymyz şular ýaly şert edip berýän sorawlar var. Indi şoňa biz jogap köpmene şu gün meclisimizde ýa meclisimizin oturşagyna awatda sanyna şoňa derlerli we degişli terzde kanun noktaýy nazardan jogap bermemiz zarur. Halk bizim maslahatymyza berjek maslahatymyza garaşyp otyr. Şonun menen haýyş etdiler, şunu uzağa goýman, almaradan meclise ara maslahatlaşyp bize de bir degerli ýa degişli netije çykarmak üçin bir tutaryk bolsun diýip. Halk şuma nira ýykyljagyny, kimi üns berjegini, kimi dinlejegini, näme etjegini bilmän otyr. Şoň üçin bizim şu günkü berjek maslahatymyz bizim halkymyz üçin, bizim özümüz üçin, gelejegimiz üçin peýdaly bor diýip pikir edýär. Bolýa uzağa gitmäli, mesele nämede? Özüňiz bilýäňiz, mundan 4 gün azal ýa-ni Braşynyň diýje, ýa-ni bizim meclisimizde şular ýaly görüm çykanyna näme bolar? Bir dartgynly ýagdaý Amerika men Eýrana şular ýaly buyruk berdim ýa şular ýaly şert goýdum. Sen ýadro ýaragyn kullanmakdan daly ýüze urmeli. Bar bolan ähli şoňa goýan taýýarlyklaryň hemme sistemlerim ýok etmeli diýip bular ene şular ýaly şert goýdy. Oňa da Eýran Islam döwletiniň ýa respublikasynyň ýolbaşçylary ýa-ni mollary razy bolmady. Gepleşikler Amerika bilen Eýran döwletiniň arasynda gepleşikler şol 2 hepdeden gowrak wagt dowam edip gelýärdi. Bir gün beýlerak, bir gün başgaçarak terzde ýöne alalaşyk ýok hiç tarapdan. Eýran tarapy boyun alynar, Amerika tarapy onu şular ýaly başgaça ýolum mümkinçiligini berenat sebäp dünýäň başga ýerine bolup geçýän wakalarda ýa-ni pajygaly wakalarda hemmezigine şol Eýran hökümetiniň eli bar diýip hasap edýärler. Onuň bir tarapdan dogry, ýagny ýakyn günlerde Eýran töwereginde ýerleşen Arap döwletlerine, şol sanyny Palestin we beýleki döwletlerde şol hereket edýän yerli ýaraly toparlary
yarag bilen, pul bilen, başga maddi material kömek bilen üstüne edip ne Eýran hökümeti paýdalýar. Eger şeýle zatlar bir günüň gurrumy däl, bir 47 ýyl we şu zatlar dowam edip gelýär. Inni Amerika prezidenti Donald Trump aýtdy, biz şu zatlar besetçek, şoň üçin aýgatly herekete geçer. Şol Eýranyň territoriýasyna inni ýadro ýaragynyň hiç bir ullanış formatda mümkinçiligi bolmaly däl, ortadan aýrylmaly. Meselem Eýran döwleti ýa milleti ýadro ýaraty ýaşamaly. Ýoksam başgaça boljak bolsa biz onu o döwlet bilen bilen başgaça gürleşjek diýen ýaly terde ultimatum ýa-da şert goýdular. Şoň netijesinde ilkin janabaty aýtmanda Israýlyň goşuny, Araba goşuny Eýrana hüjüm edip, ýemeden howadan, ýani howa uçurmalary bilen, ýani istrabitel samolyotlar bilen Tehrana, beýleki şäherlerine Eýranyň raket urgularyny etdi samolyotyň üstüne bilen. Bu şoň netijesinde de aýdaýly şol Eýranyň ruhanysy Ali Khamenei'nin köşküne 30 saniye aýdylýar-da, 30 saniye ýa raketa urulup Khamenei'nin öldü, onuň gyzy, ýeňsi hem de ahtary sotaýda ýumurlan binanyň içinde wefat bolupdy. Onun märem ýene bir üniversite bolup geçen dartmyly ýagdaý barada aýtjak bolýar, Gysga çaýdan uzaga çekdirme. Şu Khamenei'nin ornuny bellenen ýa soň ornmasarlary ýa iş alyp barmak barada bellenen adamlar entek wezipesine tasdiklanmasa ýa cihat aglan etdiler. Amerikada, Israil'e de beýleki şol bilen işleşen döwletlere de demek olur, razy eder, olur, şu ýa-ki bolup geçen ýagdaýlarda özlerini günäli duýan aklar. Şeňle şol Amerika bilen Israil günäkär diýip tapýarlar we bilýärler. Şonuň halka elmedam aýdyp gelýärleri. Şu terdäki mesele bolupdy. Hemme zadyň günäkär Amerika we Israil. Yani özlerinin edip oturan işleri barada ya cinayetler barada olar hiç yerde hiç açan oýnamalmandyr aýtmalydyr. Yani eger bir adaletli boljak bolsak kardeşler, yurttaşlar geçen 47 ýylyň hemme taryhyny ortağa çykaryp öz gözüňizden geçirip ondan sonra bir zatlar aýtmaly. Yani bizim halkymyzda her bir adam öz görevini aýdyp bilýär, olum ýa bilenni, olum bir haky ýa hukuky bolupdy. Ýöne näme dogry düşünjäni, näme dogry pikir aýdanyň bilen seninki dogry bolýar. Şonuň üçin şu Eýranly, Amerikaly ýa-da aýdaly Israilli gurruny girişmeden ozal şu üçünün arasynda dawa nirden haçan we näme üçin döredi diýilen soraga biz özümiz jogap tapmaly. Diňe oň içinden özüne gerek kontekst ýani bir bölegini aýryp şu günäkär bular bolsa atmış diýip aýtmak bolmaýar. Nämeden gelip çykdy we näde 10 ýyllyklan dowamyny şu zatlar bolup geçdi. Ganly pajgaly wakaly. Innem şu gün dirap gelen ýeri şu. Amerika aýtdy, biz Eýrany ýa dori ýaradan mahrum eder, ýoksa soňra çelip gider diýip Donald Trump'yň çykyşy bar. Başta aýtdy, biz diýdi, o Gysga wagtyň dowamyna çözer, soň aýtdy 4 hepde çözer diýdi. O soňam onu 7 hepde getirdiler. Gerek bolsa onunla marik dowam eder diýdi. Ýöne müňem sebäpleri bar. Eger şunça dowam etjek bolsa, onda galan dünýä şu üç döwletiň daşynaky döwletler nädip ýaşamaly. Şol söwüşleriň başlaryny dördülen jugun ýöne dünýäde ýa ullukan özgörüşler bolupdyr, ýurtdaşlar, kardeşler. O nämeden ibaret? Iktisat taýdan alsak, şol ýa-ki aýdaly
Nevit önümlerinin daha hemmejiginin bahasy eýem asmana uçdy. Aýdyşlaryna görä, bilen ýazyşlaryna görä geçen 2 günüň içinde newitin bahasy 13 göterim ýokary galdy öňküsinden. Soň ýene-de bir az düzeltip 19 göterme çelli aşağı düşürdiler. Ýöne şonu da şuwul. O ýa-ni newitin bir barreliniň bahasy $79. Şoňa baryp ýetdi. Indi bilermeliň aýdyşyna görä, eger-de neftin bir barreliniň bahasy $100 ýetse, ýa ondan aňry aşsa, demek bütün dünýäde gaty uly ykdysady krizis dörejek. Kynçylyk. Ol kime baryp şo kynçylyk ýa kriz ilkinjiden ota maňlaýyna urjak. Ene biziň Türkmenistanymyzdaky ýaly halklaryň maňlaýyna degjek. Kazanç ýok, iş ýok, degişli aýlyk güllük ýok. Ama adama ýa-ni durmuşyna ýeterlik iýmitem ýok. Şoň üçin hana geçen sapara mene bir kıýda aýdylyp geçirli. Ama Hayat Hanymyň aýan eden maglumatlarynyň esasynda bizim bilýän zadym ene şu anemiýa keseli Türkmenistanda. Ene şol ýa-ni ýokmuş keseli ýaly bolup ýaýran. Olam nämeden gelip çykka? Adamlaryň Zenallaryň esasany şol çağı öndürmeli ýa-ni ýaşdaky ýa möhretdaky zenallaryň iýmit ýetmezçiligi. İmitem nähili ol şeker bilen çörekdäl, dürlü vitaminlerden ibaret imitin ýoklugy zerrali ine şo kesel dörýär. Oňa da milletimiziň käýerde 3-den biri käýerde deň ýarsy eýam ýolugan kesel, olardan önjek önelgede demek gelecekde olar jemgyýete we döwletde peýdaly boljak migrasiýalar da. Ya ölüp gitmeli ya mayıp bolup ýaşamak. Ene biz şular ýaly petige diýilen halk. Innem şu uruş derali ýalgyzyň bakaty galsa nebet benzin beýlekir. Onuň türkmen nähili ýaşamaly soragym barda. Şular ýaly onsuz kynçylykly döwürde ýaşap otyr. Şo kynçylykly diýenim şu ýurdun içinde galan maşgala agzalaryny eklemek üçin şol maşgaladan isle erkeği bolsun, isle zenany ýa kahalatry ikisi çağalaryny garrylaryna goýup ýa goňşy olaýyna tapşyryp ana daşary ýurda esasan Türkiýe çykyp ýyllar boýy talabançylyk edip berdi. Ene 50 trillion dollarlyk baýlygy ýarasyny duran 4 milliony ýetmeýän milletiň sergezan durmuşy şu. Innem min üstüne hazır Eýrannaky uruşam gelip öz agramyny sarpdyr. Bilermeler aýdýa, eger diýe şu ýagdaý dowam etse bir aýmy ondan aňrykmy $100 dip kesitlerdi şu newitin bahasy, şi newitin bahasy $100 geçse diýmek dünýäde uly krizis dörejek. Şu krizis dörese diýmek haýsy döwletler ejer çekjek. Ilkinji nowatda ilaty pes derejede, halis pes derejede ýaşaýan ene döwletler ýa milletler ene iň uly kynçylygy sebäp bar bolmady. Bilişimiz ýa biziň türkmen halkymyzyň bir günläleýem 35-36 ýyl bäri iň kyn durmuşy öz başynyň geçirip otdy. Bu uruşam ama üstüne urugy boldy. Bir tarapdan bir döwüşün merajak ýaly, eger şol Eýrannaky mollularyň rejimi iş başynyň gitse, şo taýda bir misala durmuş emele gelse, demokratik prinsipler ýol alsa, uğra alsa, demek şolaňam ýanky nähili baýdaly. Üstünlügimi ýa yeňişimi ýa şolaň alyp barýan işi bize de hökmen ýol gaýmaly. Sebäp bizdäki diktatury çekip çydarýarlar. Bir tarapdan şol gowy biz üçin. 36 ýyl we hiç bir hereket ýok döwletimiziň ýurdumyzyň içinde. Hemme kişiň agzy mumly gözü kör dili lan. Şoň üçin hökmen bir ýerden bir zat gopaýmaly. Ne gopdy şu mahan? Ýöne halkymyz şol emele geljek öňmezde açlygy, gorlugy başynyň geçip bilerim, çydap bilerim ýa millet hökmüni
durkun saklap bilerim diýen soraglary bar. Ine şu soraglary halk bize berip otur, goruzun meclis hökmünde. Bile maksada nahil zan edilýär, ýaýdylýar habaryňyz bar. Ýöne men telefonum açyk bolansoň elmede şu meseleň soňky 2 güniň içinde öwran gaýtalap berýän oğullarça adam bar. Ondan maşgada ýene de bir zat bar, onu men size ýatladym, başlaň birmi? Şol ýanky Amerika bir İsrail hem İran'ın arasında turan uruş sebäpli Türkmenlerde gaty ulu hogsagalara döräpdir. Onun maňa jaň edip aýdýar. Menen soralýan zat Hamra dağı häzir bizim bilişimizde, eşitişimizde göre Türkmenistanyň 2 şäherinde Amerikanyň goşulary gelipdir, ýerleşipdir, şo taýda ýa ornaşypdyr, ýa-da şolaryň bazalary, harby bazalary ornaşdyrylypdyr. Eger şol hakykatdan hem şeýle bolsa, diýmek İran'ın hakkı hukuku var mı? Şu yani Türkmenistan'ın hakkı territoriyan bombalamağı. Şu yankı yakın günlerde komşu Arap devletleri bombalayışıyor. Hatta Dubai'ye bombalayıyorlar da. Yoksa Dubai'ye alsak umum bütün dünyanın yani biznes merkezi var satılacak. Yani sotada da mihmanhanaların yani Suriye binaları uğurlan harbi urgular var. Nesa sonra maňa berilipdir. Men siz bilen şu sonra paýlaşmakçy ýa-da meselelerini. Halkymyz ulu aradan aslında. Eger şol beýlik Arap döwletlerini Islamy Respublikasy şuň bombalaýşy dron bilen uruşýar, Aşgabat diýe beýlik şäherleri dron bilen urjak bolsa bizim hal ýagdaýymyz nänem bar? Biz kime arz etmeli, biz kime sığınmaly? Maňa sonra berilipdir. Ine şu soragyň üstünde de bizim işlegmemiz gerek bolan, ýa umumy, ýa şu soralar üçin birje ýa-ýaka soraw. Ýurdun içinde özüň hökümet diýip atlandyran jenayatkar topardan 4 gün merkez seda çykan şu meseleler boýunça, şu meseleler toplumy boýunça ýanky şol terenjam mermeli esasy 3 tane häkimet pudonyň biri bolan mezlis agzyna su alan ýaly bolup olardan ses çykmajagym görnüp dursa, olar halkyň saýlan mezlisi ýa deputatlar da. Demek şol boş, şol hukuk bize ýany ýurdun taşynaky goruzu mezlise degişli bolupdy. Şoň üçin halk bize ýüz tutdy. Ine şu meselede ýa şu çerde biz halkymyza beren soragyna laýyklykda jogap bermäge borjumyz bar. Her birimiz häzir mezlis agzasy hökmünde şu meselelerin toplum boyunca öz pikirimizi aýtmagymyzy, halkymyza ýetirmegimizi men sizden taýyş edýän kardeşler. Täp ýurdun içindäki ýagdaý o çekip şedadan has agyr. Özüňiz bilýäňiz ýygyňyzda garym howsarlaryňyz jaň edip aýdýandyr. Ya özüňiz görüp gaýtdyňyz. Ýöne şu hukukun ýagdaý hasam agyrlaşdy we çyrşyrmlaşdy. Şu arada men siz bilen şu günkü mezlise şu meseleni orta atmakçy boldum. Sonum sizin dikkatinize ýetireýin diýdim. Men şu taýda durýan kardeşler kim söz aljak bolsa, kim görülecek bolsa, öz pikirinizi anyk we açyk beýan edip bilersiňiz. Aňyrda halkymyz diňläp otur. Sag bolun diýilýän üçin onu men el galdyryp oturulgyň üçin Merdan kardeşimiz görýän başysyny. İçaş kardeşler, içaş yurttaşlar, esenlikler oğluyla. En kesin, nahil kardeşlerimde hemen kalmalı, kendi şundan soruyorum. Kesin arasa var ya mı? Men uzawrak oturamsan, maňa ýuwaşrak gelýär, ýöne beýle kardeşlerimize gelýär diýip panaýdyp oturup, güllä bir gaýdy. Yani sonda yani halmada doğru ve lakesiniz Türkmenistan rejimi tarafından bunu Gündoğar'da yani Gündoğar'da geçen demeler yani komşu yurtumuzda olan eskalasyon değil ya da hakkında ýagdaý
hiç ýerde Türkmen halkyna ýetirilmedi. Indi bizim öz edemizde evet Telegram habar kanalımızda halkımıza getirdik. Şöyle darkın ýagdaý açıp biler. Yani İran İslam Respublikasynyň çykmalyklaryny ýatladyk geçdik de yurt dışlarında. Indi näme geçtik? Hindistan'da 3 taraf var da. İran, İsrail, Amerika bir-birini suçlaýarlar. Her kim bir-birine näme diýär? Tawakkalçylyga çekmek diýär garşylyk hareketlerinde. Indi İran näme diýdi? Resmi taýdan eger Amerika bir taraf boşun çekip gelse ýakyndaky Arap ýurtlaryndaky Amerikan bazalaryny bomba nemesine tutacak diýdi yani hüjüm ýaşyp geçerdiň diýdi. Aýdýalam etdi. Indi bir näme täsir edýär dünýäň ýüzüne? Ben kaçınılary finansiýy biznesler var. Katar'da var. Ondan Bahreyn'de var. Ondan Saudi Arabistan, Birleşik Arap Emirliklerinde yani Dubai'de nimesi var. Batı dünýäsyna täsirini etdirýär. Bu täsirini etdirýär. Basınçly gazlaryň yani burunyň urşun başlanana burunyň dowamında Katar öz basınçly gaz önümçiligini ýatyran soň burunyň dowamında Ýewropada gazlar yani esasy hususan nemede Germaniýada 40 göterimden maşypdyr da bahasy. Ýa şol. Indi bunyň görünýän tarabyny aýdýarlar. Bunyň finansiýy näme bar? Dolanşygy bar, sistematy. Olam ýykylýar. Ýyllar boýy toplanan tezliği bilen kurnanan o sistema onam ýykýarlar. Indi bir İran näme üçin Arap ülkelerindäki ýa-da ýurtlaryndaky diýek bombalýar wasaýlaryny esasy şu taýdan näme bar? Amerikan bazalary var şu taýdan hem Irana hüjüm edilýär. Indi Türkmenistana näme täsiri bolar munyň diýip? Türkmenistanda İran'ın habar verişli işlerinin ayıp geçmeginde flight radara salgılanıp Türkmenistan'da da yani Spetsnaz, Amerikan Spetsnaz gelenleri var arada şüphelerin bardığına aýdýarlar. Onu halk köpçülüğe bu habar ýaýlady. Şöyle de Türkmence Erim Cemiyeti'ne ýaýlady. Indi halk muny gyzyklanıp başlady. Hakykatdan hem şeýle ýagdaý barmy diýip. Gene aýdýar boldy. Indi muny Türkmenistan rejim bu habary hiç kili karşıyan çykmady. Resmi taýdan baram diýip bilmedi. Diňe yani bilýäňiz myş habaryň üstünden halk bilen habarlaşyp görüşýär da bularyn rejimi. Diňe TikTok platformalarda hiç kili resmi dokument bolmadyk ýerdeýlerde şeýle bir ýazgy paýlaşýarlar diňe. Onam hemme işi görülendir. Türkmen eskel diýen bir hemen hasabyň hemmesinde paýlaşypdyrlar. Onuň ne stampy var, ne peçaty var, kim bu habary üstlenýär, belli ministerler diýerler de ýöne kim otaýda habary ýa kim jogap ber. Ol aýdylar ok. Şöyle burada ýagdaý var. Barmy? Aýdyp görün kardeş. Şöyle ýagdaý var indi. İran tarabı başka ülkelere yani Arap ülkelerinde nemelere hücum etti. Onu edecek. Yani Türkmenistan'da da Amerikan koşulu bağır olsa hücum edipler mi diyen örnemesi var da hovsalaları var. O doğrudur. Hovsala etmeleri doğrudur. Şimdi söylesene de Arap ülkelerinde Amerikan'ın nemeleri harbi nemeleri uzaktan atlayan rakete ya da hava
güýçleri diýip aýdaly. Şonuň ýaldaşlar abi bazalar olsun. Yani Türkmenistanda Spetsnaz diýilende ýani çal hareket etýän Gurier goşuny diýip atlandyrsaň boljak. Buna garşy Iran hökümeti, hökümeti garşylyk görkezdilermi? Benim fikrimçe görkezdiler. Ýöne haçan görkezdiler. Bu bombalamaların, hova hüjümleriniň stadiýasy ýatyrylan soň, indi Gurier hüjüme geçmeli diýilen soň, Türkmenistanyň bärden paýyny alyp biler diýip düşünýär. Ýani o taýda Spetsnaz bar bolsa olar herekete geçmeli, olar istemese. Geçen ýerde de belki dron var biler, belki raket var biler. Iran hökümeti taýlap biljekmi o taýda harbiyler wamy ýa beýleki adaty watandaş ýurtdaşlar barmy onu taýlap biljakmy, durmajakmy? Olany Arab ülkelerindäki ýagdaýlara sine gaýmaly. Belki olarman öýüniň aýratyn bir hatawy bardyr. Türkmen hökümetine garşy. Bärde elbetde halk kösenjek. Başymyzdaky getirilen kuklalar nähil täsir etjek, olara täsir ediljekmi? Olar sowun görünjek, näme ýurdun içinde bu ýagdaýlara bar. Indi men harby tarabyndan harby adam bolmasam bolmasam görüp bilýän ýa düşünüp bilýän nädem aýtdym şu wagt. Indi munyň ykdysady ýagdaý nähil täsir eder? Iranda söwüşüm. Indi kardeşlerim istirlen ýetirer menem agyjy gaýtyp geçen. Türkmenistan özüni dorlandyrýar, ýani bir ýurt däldir. Hemme zady satyn almak. Ýa-ni ýurdun içinden hawara gelipdi, üniversitene etin wagty ýokarlanypdyr. Bir onuň içinde kartoşka diýip atlandyrýan yer almamyz Tekirmansdan 13 man bolupdyr. Indi muny sady näçin dolandyran okýa, sady dolanýyş ýok ýurdun içinde. İksan pomidor ekeniň bilen ýa-da telewizorda iksan baý görkezeniň bilen halkyň näçe götürümne şeýdapy bar. Näçe götürümni ýakyp bilýär, karajatlaryny. Ýagdaýlar bardy. Indi şöyle bir ýagdaý bar. Türkmenistan özüni dolandyryp bilen ok, bardy geldine we söwüşüň bir ýakynda durjakdygy görünen ok. Prognoz belli bir prognoz ýoksa dowamlılıgy çekmegi mümkin. Ondan soň Türkmen halky kösence görünüp dur. Näçin ýa-ni azyk bilen dermany agyş suwy problema boljak. O zatlar ýöne problema, ýene hasam ýokarlanjak. Indi şöyle orada var. Türkmen hökümeti diýip atlandyrýan rejim bazda pulunu toplap ýurtdaşyndan bazarlar doldurup biler. Nemeden? Azykdan, dermandan, beýlekiden etkem getirip berýär adamlar. Ýöne o zatlary sowda edip biljek halkyň elinde pul barmy? Alyp biljek. Ýok, pul ýok. Ýa näçin ýok? Dolanşyk ýok. Dolanşyk ýok. Magenler dolup duran benim halk alıp bilmese onun pedası yoktur halka hiç bilmedeydi. Milliyeterle ýagdaýda alıp bilmejek bolsa. Bunun häzir uzatsam Amerika var ya da teklif edip otursun. Birimiziň anememiz açyk galyp Aziz Bey ýanlar. Başla. Mikrofon. Sonuň ýaly meşgul durýan, her soň ýene üstünde doldurun, men açaklarymy kän berdi. Wagtymam dolan ýaly. Wagtym iki sesi bilen doldy. Sağ ol. Kardeşim, ana Mahar kardeşim elini galdyryp tursa sizden Mahar. Salam kardeşler. Ben diyeceğim şu. Türkistan bir taraf devlet. Amerika
Amerika koşununu getirip Türkmenistan'a yerleştirir ýaly. Biz tarapsız bir döwlet. Oňa haky ýokdur. Birinçi Eýrana bomba ýagypdyr Eýrana. Bizim Türkmenistanyň halky öňem iýmekden köşenýän bir neme millet bolup oturýar. Türkmenistanyň içinde işsizlik, açlyk. Oň üstesine de ol bombalaryň zeheri Türkmenistan tarapy geçse, halk öňküden beter boljak. Bunu öňüne almak biziň döwlet işgäri men, döwlet ýolbaşçysy men diýip oturarlar. Bu barada näme edibiljekler halka? Edibiljegem zady ýok. Indi ýokary gurama Birleşen Döwletler muňa näme çäre görer? Halkyň asudalygyny goramak üçin, saglygyny goramak üçin biz tarapsız bir döwlet hiç kimi neme şey yapmaly däl, tarap tutmaly dälmi, şonýaly bolmaly. Muňa ýokary döwletler näme diýjek, Birleşen Döwletler näme diýjek? Türkmenistan'ın nemen ýoklugy da şu adalatyň halkyň goragynyň ýoklugy. Öňem iýmekden köçenýän halk, keselçilikli halk öňküden beter boljak. Men diýjeklerimi şu ýerde duraýyn. Sağ olun kardeşim. Merdan, kardeş Törsür'den. Hawa. Men söz alayım ýene. Şeýle bir ýerde bar. Türkmenistan ýa-da maýtdym, ykdysady dolanşygy ýok. Bir ýurtdur ýani sistema o ýurtdur demekdändi. Yani döwlet guruluş sistemasy oňa düzül, oňa nemedilen däldi, tek geçirilendi. Ondan soň Türkmen bir aýtgysy bardyr. Dokçaykan man aç doýmaz diýip. Bunu öňe aýtyp gelýärdik, muny açalyň. Näme diýmek bu? Dokçaykan man aç doýmaz. Şunlar dünýäniň göründe geopolitika ýüksekdir, ýani geopolitika ýüksekdir diýen bir daha türkmençesi dünýä guruluşy sistemasy ýüksekdir. Şimdi ulugy işler birbirlerine ýarşýarlar. Böyle görnüp duran Nispada şular hakda Türkmen halky öz taýyny gakyp almaly. Şuna çella suwatky sistemasy diýip ýa-da konstitusiýa görä Türkmen halkynyň baýnan ýeri ýok hiç ýeli. Diňe ölendir, çagasy enesiniň gowrasyny ölendir. Ulu adamlar 50 ýaşap ýaşamaly ýüreginden gidendir. Köpüme Russiýalar, Ukrainadaky sowetlarda çyrandyr. Türkiýe Cumhuriyetinde kimseler mezarynda ýatandyr. Hukumumyz ýok, bir merkezi ikmanda halk boldy. Şimdi şu pursat bu sistemany biz üç götmeli ýurdun içinde halk bolup etmeli, yani halk islemeli muny. Suwatky başymyza getirilen Rus kuklary, bu zatlary edip bilmeýär, etme islerlerem ýok. Bu sistema ütlemese içinde etjek diýen adamlarym edip bilen okşar. Halkyň dakyldygy işläp bilmeýär. Şoň üçin halk gözüni dört açmaly diýär. Halk gözüni dört açmaly. Elbetde Eýranyň daky bu bolşuryň töweş bu täsirini ýetirip tutmasana. Görünmän gelýär-de, ýani bir wada görünmän gelýär, ýöne soň gözüň bilen garnyň duýup başlar bu ýagdaýlary. Şimdi men diýjek bolýanym halk özüne bir neme gurnamaly ýani. Yani sine daýbaly bu wagtlar ýurtlaryna. Galan zadyny sinetme de kulturasy bilen işim bolmasyn, döwlet bilen işim bolmasyn.
nähili sistema gurunapdyrlar. Şoňa görärek sistema gurunamanda mydama gelişip duraryn ýaly. Halkyň wagtyny işläp durarlar sistema bar. Onuň üçin hem ýurdun başyna akyl gelmeli bolýar. Akyl, ýani akyla hyzmat edýän adamlar gelmeli bolýar. Şuwat alternatiwa barmy? Bu ýurdun içindäki rejime garşy. Olam diňe Milli Halaket Komiteti bar. Näme üçin parlamentski respublikany ýani jumhuriýeti getirmek isleýär şu sistemany. Daşyndan men prezident boljaklar ýene de şu sistemany dowam etjekdigidi. Ýani prezident diýmek güýjüň bir ýerde toplanmagy. Bolam diňe belli bir bölük adamlaryň gäpirine bolýan bir agyrlykly halk ýene de zir dowran bolar. Indi ýene de sady näme dolan geljek bolar. Az wagtym bar. Türkmenistan aýtdylar ýa-ni İhsan Pomidor etip bazarda nämede de telewizionda İhsan Bagur teger şonuň bilen kimler öndürýän ýaly görseler. Ýok onuň ýanynda ýok. Hatda kartoşka diýip atlandyrýan önümizde şonam öndürüp bilmem emek ýok. Mümkinçiligi ýok. Näme üçin? Topragy bar, suw bar. Ýöne şonu öndürüp halka amaklýa-da idirip biljek bir sistema ýok. Onuň üçin hem näme gelmeli? Şahsy eýetçilik gelmeli. Ýurtda düzgün halkyň bähridine işlejek bolsa, şahsy eýetçilik gelmelidir. Topraklar öň bir wagt Rus imperiýasynyň alan topraklary halkyň dolan gelmeli, berilmeli, de dolan gelmeli. Hakaýatyna dolan gelmeli. Elinden alınan mallar ýene de hakaýatyna dolan gelmeli. Şahsy önümçilikler artmaly. Ve sonda halk näme der? Şonuň ýaly kriz ýagdaýlarda da öz başyny öz çarap biljek da. Etinem özünden ören kartoşkadan bölen, etine de daşaryk eksportam eder. Kardeşim, başlyk sözüňiz bölýän ol sizin wagtyňyz 3.06-da donk galypdyr hälden bäri. Onun için anında el kaldırıp otururluğu var. Sözü Muhammed kardeşimle geçireyim. Bolya. Tamam. Halmada sağ olun. Geçer kardeşler. Men neme pikir aytmakdanam öňürtü bir soraw bilen ýüz tutatym geldi Halmadaga. Neme ses mesleýem ka? Eğer yanımda turan yani Muhammed kardeşim. Haydi verin dinleyin. Halmada halkyň köp bölegi şeýle neme bilen seredýärde ene uruş bolupdyr ne Eýranda häzir uruş başlady. Ukrainada uruş gidipdir. Eýem 4-nji ýylyny doldurdy. Iki uruşyň tapagy bar da men şeýle görüşimde ýöne. Şunu has bir gowy suratlandyrmak üçin siziň pikiriňizi bilmek istedim şu meselede. Sonra hökmünde. Eğer men soragy dogry düşünen bolsam, diýmek şol ýanky bizim beýik watançylyk urşy diýip adlandyran urşumuz bilen şu kun Orsiýadan Ukrainaň üstüne çözän urşunyň arasynda 4 ýyl tapawut bar ikisinde de. Onu tapawuty düşünýär edýän bir sebäp berdi. Ýok, Halmada men nemem şu wagtky soragyň ýanky Eýrandaky bolup duran uruş bilen Ukrainaň arasyndaky uruşyň tapawut. Men şolaryň ikisinde tapawut görýände şol uruşda. Birinde Eýranda ýanky bir rejim göreşýär da. Ukrainada bolsa hem halk göreşýär öz watan üçin. Ýanky Eýranda bolsa rejim göreşýär. Şo meselen bir neme etjekdim da bir arasyny bir tapawutlandyryp berseňiz. Bolar.
Mesavur Muhammed kardeşim beren sorun için tapawut berde katı uly özüňizden bellek geçdiňiz ýani bu Ukrainada hakykatdan halk şeweşe we göreşe özüniň bitigi bir millet bolup territoriýasyna saklanmak üçin oň üstüne ýagy döküldi. Ol tapawut ýok. Ors mahars kim bolanlar. Yani o devletin üstüne çalış edildi. Şu devleti basyp almak üçin bir bölük territoriýasyny ýani 22-23% yani aýtsak meşwerini Ukraina territoriýasy şu gün Orsiýadyň elinde. Emma Eýraly meselelere gelsek bärde ýani 79-njy ýylda paçany adyryp häkimet başyna gelen ýani dinarlar diýip aýtsagam bor, ruhanylar diýip aýtsagam bor. O ýani şular inni özüni halktan gorap saklaýan. Ya öz siyasatyny halkyň boynuna dakdylar. Halk şunu kabul etse de etmese de ene bolmalsa şu diýdiler. Ene bize şol ýani durmuş Türkmen durmuşymyza ýüzden bel bolýarsa kardeşim. Niýe hakimete gelenler hakimete 85-nji ýylda geldi ýani şol etseri kılanyny ol aýtdy men bilýän etmeden siz men aglyma seredim men diýen edim men şurýal buyruklar berýän men sizi şurýaly altyna atyra ýetirermi. Türkmenem bulgak gitdi şo tap. Ýani han altyna sep. İran halkam soňýaly. O şo paçsa reza peslewin edenetdiligi var. Şol azatyn halkyň gözüniň öňünde bütün dünýäni çağıryp sataýdy. Sağda horrumlyk etdi de ýaşagal meslegini ýeli türkmençeler baýsa. Ine şoňa çydaman halk köçe çykyp ay şu mollalar nähilem bolsa şerigaty ýöredir, zat eder. Biz bir şu tarapdan ezer çekmersek ine şolar ýetirdir başyna. Ine 47 ýyllar ine şonu dowam edip otur ýemmetini siýasatyny. Onuň halkyň maňzyna batana, halkyň islegine gabat gelene. Şoň üçin halkyň içinden esasan şo ýaş nesil ýa 5-nji ýa 40 şu terde ya şu düzgüne biz ýaşasymyz gelen akyp köçe çykdyr kimsi başynyň aky brynjagyna aýyrdy kim elindäki ýa gerekmejek esbaplara aýyrdy öz üçin ine şu zararlar bolar jezalandyryp her ýyl muňlar şadym İran devletini dardan asıllı türmelerde çürüdüldü. Onu orada gider mi motoruna? Yani kışı tonku, yanvar, fevral, 2 ayın devamını, 28-de kardanlar, balık geçen vakalı devamını aydışlarına göre 36 bin adam atılıp öldürülüptür İran'da. Böyle oğlum 92 milyon ilatı var kardeşim. Yani 36 bin ilat diyenim ol bir yani bütün şu bahirden etrafı oluyor. Uludan keçeyemez onu uçtan tutma. Deyip o sen diyen yetmen için ya senin başlıca fikirlerin için bu adamları korlap cezalanıp öldürüp dur. Yani o rejim sonra edip geliyor. Edip otur. Ödünün doğru tapıyor. Biz ya yine şurada yani terde devleti dolandıracak. İsteseniz sonra çık, istemeseniz. O bir zorluk var ya insanın üstünde. Yani istenlik insanına, sol sanlı Türkmenine de şu depesinden sen neyse gerek çekişçiler uğraşanıktı. Yani son kalbini azat erkin durmuşa bolun istek yaşayandır. Şu kulunun kalbini uçurmadır. Azat durmuşa yetmek için. Onun için bütün insaniyete bir mahsus istek ya arzu ya şert. İnsan önün basıp ne edip saklayacak olur? Şimdi yetecek derecesine yetti. Bilen bir şey var. Yani olur dine yurdunun içine şeklinin atla İran'la erişip. Dasta olaktaki ödünü yankı nahili baydı. Ödünü rakipliye, ödünü ulugasyan ya şol aydınlayan sözleri ya harekete ya taglimata uyan adamlar olurum dine sayı Müslümanlar oldu. Şolun üstü bilen beydeki sünni Müslümanların üstünden ağalı geçecek olyanı bütün Arap devletlerinin içinde.
Ondan iki sözünün birine olum, Amerika ölüm, İsrail ölüm. O bir adamın adını tutup ölüm diyen ne olur? Bütün devletin, milletin adını tutup ölüm diyer. Ondan sen bütün devlete, millete ölüm ilan ediyen varsan, yasa ölümü isteyen varsa onu sen ölüm tüm mü diyen? Ne sonra tutaydı Muhammed kardeşim? Tapavudam tutaydı. Ukraynalılar diye ne? Hem kısa ölüm. Son üstüne çodundu. Son sahanı Orsiyada yara ulan üstüne de oturan şu ne çeli Ukrayna halkının tepesinin yağı oturan dronları uğradıyanım. Yine de İran İslam Respublikası. Ondan yani ne derecede bunları bizimle o adaletli hareket etti diye aydıp bilir. Yani tafavut şotaydı. Her bir adam istediğini şey yani. Şu meseleni. Savur beren sonra onun için menden ne sonra kıysası söyleyerek yapmalı. Eğer doğru düşünen olsa. Ben önümde de yağış yağıp da şığırdıken eşitlen apoloma. Ben son için aydiyan kaytalar soruyanım son için. O hal burada menem şol çekçek bolýanladım. Şol da ene şu bizim Türkmenistan'da da eýem Ukraina neme bu devlet o taýda uruşturdy. O taýynyň ýagdaýlary hakynda devlet derejesinde hiç bir neme yok. Komentariýa ýa-da bir haýsy bir mesele bolanda ýa-da bir uly halkara bir adatdan daşary ýagdaýlar ýa-da çykanda prezidentler çıkıp böyle fikirni aýdýar ýa-da şol beşlikde gurrun edilýär şonuň ýa-da mediada hemme ýurt öz halkyny neme diýär habarlar diýär bilgilendirýär da köp nemelerle. Bizimkilerde ýa şeýler ýagdaý boldy. Ýa-da goňşusy dul deger goňşusy diýilýär, ýani öz araçak goňşusy Eýranda şu wagt o ýalyn bolup durýar. Türkmen mediasynda şu hakynda hiç elneme ýok. Prezident ýa-da Gurbanoğlu ýa bolsun, oğlu bolsun. Aslında demeden media öňünden gaýdan okulur da elbide ama şol demede görkezip dur ekranda ýöne. Diňe şol goňşymyň jaýy durýar, men ýene de hemme zat gulaly ulluk ýaly görkezýän diýip şoňalyp manyda hereket edýärler da. Diýjek bolýanym ýa-ni halk köpçüligiň bir heli hemme zat şowur gözüler teretmedi üçin diýen ýaly şol demesin sorunda şo manyda bir kirleňdi deme bilmek istedim. O sağ olun şu wagtça menim şeýler jemraýyn. Ve sağ olun kardeşim. Onunla sözü Edil kardeşimle vereyim. Sağ olun. Esenlikler, ildeşler, kardeşler. Bugün yakında bolup geçen hem hakkında gurrun edip işte İran komşumuz hakkında. Dünyada bolup geçen ýagdaýlar hakkında. Elbette ilk öwlenlemeden başlamak isleýän Hali Muhammed Amaýdyk geçti, ýa-ni Halmuradaga da edip geçti. Bizde media var mı? Vatan habarlar gepleşiginde şu saatlar aýdylýarmy? Ya da başka bir kanallarda olsun. Muman. Yurt bolanda mediası bolmaly da şo taýda analiz etýän adamlar bolmaly. Bu bizi gönüden göni ilgilendirýän, täsir edýän bir mesele. Goňşymyzda bolup geçen ýagdaý her türlü senariýa bolup bilerdi. Bilmedim yani atom bomba yasasa elinde. Ondan sonra İran. Misal edýände o taýda başka yurtlara yani İran'a atomlu bomba atsa bize täsiri boljak yani şu sebeple gönüden göni bizi tenemet ýa-da ilgilendirýän bir meseledir. Bular hakynda mediada da aýdylyp geçilen o analiz edýän nemeler hem ýok ýa-ni kardeşim ýaly. Ara almasyn demetmen de başka yurtlaryň medialarına seredýän bilen bir ara gelip analiz etdiler. O doğrusyny, ýalňyşyny, peýdasyny, ziýanyny. Elbette nemedel nähilek boljagyny ýagdaý görkezler elbette. Şo zatlar näme üçin ýok?
halk bolup näme üçin biz şunu nemedemiz ok. Göz yetiremiz ok, bilemiz ok, talap edemiz ok. Nemede sonra. İkinci aýtjak zadymam meniň pikirimçe ne şu Eýran häzirki nemeden öldürülen nemesi var, dini lideri Hamenei adı. Şolun nemesi bilen hani diktatör diýeýinde diktatörlük nemesi bilen Putin, ondan soň Demirgazyk Koreýanyň nemesi vardı, prezident Kim adı. Eska çaýtsak. Şolaryň arasynda gaty bir tapawut ýok. Meňzeş diýeýinde diňe daşynyň nemesi başka. Egine eşigi dini zady başka ýöne edýän işleri, hereketleri adam zady üçin neme de öz halky üçin gaty nemeli. Hani ölende de hiç kim gynanmady diýeýinde o Eýranyň halky begenip ber. Ya da şonuň ölenine, şu wagtky Eýranyň dini lideriniň ölüne hiç kim gynanan ok. Şu zatlarym nemetmeli, göz önüne tutmaly. Näzirlikçe jemledim, sağ olun. Sağ olun kardeşim. No, taýda ýene bir kardeşimiz galdyryp otur. Men ýöne adyny görmemäkle şu ömürdin avatarkasyny görüp otur. Kim o? Halmara da mentim bu. Aha, Aslan Bey. Sizden aýdy ber. Sağ olun sözleriniz için. Benden başka kardeşlerim elini kaldırmayan yokken elini kaldıran. Men näme diýjek bolýan? Hani Türkmenistan hazırki başındaki oturan jenayetkär hökümet ne daşky ne içki siyasatyny öz başlap dolandyryp oturan, öz başlap dolandıran yok. Indi bu ýagdaýdan alsak, hani Türkmenistan näle bir tarap dep bular aýtsa da dünya globallaşany üçün Türkmenistan'ın hazinasında halka şununki yalı güllerde harcanacak pulu olmalı da zapasta durmalı. Ama Türkmenistan'da hazine boş, hazine yok ama aslında uğurluş yok. Şunun için bizim halkımız bundan sonra has beter de açlığa sezavar olacaktır. Bilmedim darısı olsun, başka zadı olsun hem taraftan kösenecektir bizim halkımız. Şimdi bu sebep bu Eýrandaki goňşy halkymyzda uruş başlamazdan öňem studentlerimize aýdaky puluny geçirip bilmeni oturan bu hökümet. Şo taýdanam salsaňam görünüp duranda yani bu jenayetkär hökümet daşary ýurda çıkaran baýlyklaryny halktan owurlap bireyem çıkardılar da şu çıkaran owurluğundan hani bir gün edel bir saat olsayan halka bakmak için şu owurlanan pulundan harcamayan halkımız için diyecek bolýanda indi bu ýagdaýda halkımız yani kardeşlerimizin aýdýşyaly fursat häzir Türkmenistan'ı gurmaya hani ayaklanma olsa ayaklanmalıdır, seslenme olsa seslenmelidir ildeşler. İşte ildeşlerimize hem şunu izlenip geçeyim. Yani bizde sesini çıkardın da peydası yok sesini çıkaranın diyendirler. Ama bu düşünceni bilerek yankı jenayetkär Topary aýradady. Häzir şo fursat, şo wagt geldi diyecek bolýan. Yankı sesimizi çıkarıp bunun peydasyny göredirimiz wagty geldi diyecek bolýanda. Şoň üçin bu fursatda sessiz kalmaň diýjek bolýan ýurtdaşlarymyza da. Şulara goşacaktım. Sağ olun. Cemretim sözümü. Sağ olun kardeşim. Onu söz verebilir kardeşimiz hayat tanımı veriyor. Haydi ver. Sesim geliyor mu? Geliyor. Bugün dünya globaldir ve dünyanın niretinde bir yerinde kriz olsa, uruş olsa bu dünyanın ähli yurtlarına täsir etjendir. Bugün ýakyn bunda oradaki bolup duran ýagdaý
dünýäniň hemme ýerini täsir etgendir. Şol sanda da Türkmenistany täsir etgendir. Sebebi Eran bilen goňşymyzdyr. Indi men şu ýerden ýerjek bolýanda, bu häzirki bolup duran ýakyn gündagordaky bolup duran ýagdaýyň Türkmenistana nähili täsiri boljak. Birinji bilen munyň täsir etjek ýeri biziň iýmit howpsuzlygymyzdyr. Biz sebebi ýurdumyzyň iň esas kritik, ýaşamak üçin, aýakda durmak üçin kritik bolan adyk un, et, gögönüm, kartoşka soğanyalı, gögönüm ve yağ daşary ýurtdan gelýändir. Kazakistan, Russiya, Belarusiya, Hindistan, Türkiye ýaly ýerlerden gelýändir. Meselem Eýranyň özünden hem gögönüm alýardyk, kartoşka soğanyaly, ýene-de başga da köp zatlar Eýrandan alýardyk. Ýöne köp zatlarym Eýranyň üstünden gelýärdi bize. Bu häzirki ýagdaýda eýem Eýranyň üstünden getirip bolmaýan we dünýädäki neftin, gazyň bu üç sebäpli neftin, gazyň gymmatlamary logistikanyň gymmatlatdyrýar, logistikada gymmat bolýar getirmek we bize bu daşary ýurtdan getiren zatlarymyz eýem gymmatlap gelýär. Bulam ýurduň içindäki türkmen watandaşlarynyň kisesine urýar. Bu bir. Sebebi şu wagtdan eýem Russiya, mesela mine yağ vardır, patsolniçny yağ diýip, Russiýadan alýar köpsini. Russiýa ýam daşara çıkaran yağı daşara çıkarmak üçin poşlynasyny, salgytyny gaty ýokarlandyrdy. Şonuň üçin bu zatlar bize gymmatly bolup gelir. Eýamdan ýurdun içinde gymmatlady diýen habarlar gelip otur. Bir, ikinciden hem kritik bize wajyp bolan adam, ikinci adam dermandyr. Bugün süýjü keteller, mesela insulin, antibiotik, vaksinalar, kän dermanlarym ýurtdaşyndan gelýändir, ağlabasy ve bulardan gymmatlap geljekdir ve buların gymmatlap, ağzyň ve dermanyň gymmatlap gelmesi bugün nemäniň onsuzam ýurduň içindäki alyjy güýjü gaty pes bolan watandaşyň gaty erwet ýagdaýa getirjek. Bul ýene bir sana faktor bardyr. Daşary ýurtdaky 70% ýeten daşary ýurtdaky migrantlarymyz ýurduň içi bugün o daşary ýurtdaky migrantlaryň iýeren pulunyň hasabyna durýandyr. Biram, iň migrantlaryň köp ýerleri Türkiýe, Rossiýa, meselem bu ýurtlarym bu häzirki bolup duran ýagdaýdan etkilenýär. Bu dünýädäki bolup duran bu krizis o ýurtlarym täsir etýär we o ýerde iş ýerleri adalýar. Ondan soň bul ýurduň içine girjek pullarym eýem ýurduň içine gaty erwet ýagdaýa getirýär. Şöyle diýjek bolýan, zatlar gymmatlaýar, gaty gymmatlaýar, daşardan gelýän pulum bu arada kesiler diýjek bolýan adam. Indi meniň düşünjem. Diýjek bolýan adam nemäniň watandaşyň ýagdaýy gaty kynlaşar bu ara. Bir, ikinciden dünýäde hiç bir men şöýre güvenip giderin diýen ýer galmady adamlar. Näçe ýyldan beri Türkiýede, Rossiýada işläp ýörsiňiz, ene hatda elde edilmesiz gaty güvenilir ýer diýen Dubai, Birleşen Emirlikler, Arabistan, bütün pullu adamlaryň, milliarderlaryň pullaryny eltip şöýre ýatyryp güvenip boljak ýerler diýen ýerlerem bugün hiç güvenli ýokdugyny bu häzirki gündagor, ýakyn gündagordaky ýagdaý bize muny görkezdi. Şonuň üçin adamlar şu wagt dünýä şuna gidip barýar. Dünýä köne sistemanyň dagap barýanynyň şaýady biz bugün. Dünýä köne sistema ýykylyp otur we täze sistema döremeli indi. Postsanaýy mı diýersiň muňa, dijital diýersiň muňa bilemok näme goýuljak munyň adyna ýöne dünýä bir täze sistema gurmanyň ugrunda. Ve görüşümüz ýana bu transformasiýa, bu gidişimiz, bu täze sistemanyň gurulmasy aňsat boljak gel, agyrykly geçjek. Ve dünýä bugün ekologik kataklizmlaryň içinde. Mesela biz şu köp azygy we derman daşary ýurtlardan alýas dogry dämi?
kataklizmler oldu. Mesela biz buğday diyet Kazakistan'dan alalım. Ya Kazakistan'da boldu, gaty erwet kış oldu, hasıl bolmady. Biz näme etmeli bolýar? Bu gidişde diňe öz ýurdumyza we diňe özümiziň gaýratymyza bel baglamaly bolýar. Bu ýagdaýda daşar ýurtdan hiç hili diýerler aýna şuňak bir termin bardyr. Näme diýilýär muňa? Çorny lebit diýip bir termin bar. Näme boljagy belli däl. Ine pandemiýa meselem çorny lebit diýilýär pandemiýa. Biz pandemiýanyň geljegini bilmedik. Dogry dämi? Ve dünýä biz ertir näme boljagyny bilemdik. Bizim diňe bel baglap biljek ýerimiz ýurdumuzdur, özümiziň gaýratymyzdır. Ve munyň üçin meniň düşünjem, munyň üçin biz näme etmeli? Asırlar boyu insanlary krizisden çykarıp gelýän zat ýerdir. Bugün meselem ekonomika, kapital özüni toplayandır. Tarih boýunça kapital, ekonomika özüni neçe krizis bolup ýerden ýere urulsa da özüni toplap gelendir. Teknologiýa babatyna gelsem, teknologiýada satyn alınıp bolmaýandyr puluň bolsa. Ýöne ýurdun içinde bir siyasi rejim bolmasa, dogry oturulan bir siyasi rejim bolmasa ve senin güýçli bir insan faktoryň, insan kapitalyň bolmasa, hiç sadyň peýdasy ýokdur. Ve bugün biziň diňe bel baglap biljek ýerimiz öz ýurdumyz, özümiziň önümçiligimiz we özümiziň gaýratymyzdyr. Munyň üçin bijek bolýan adam. Ine ýurdun başynda oturan rejim var. Başaryp bilmeýän bolsa, muny başaryp biljek adamlar bar. Bugün meselem ýurdun içine başaryp bilmeýän bolsa, eň azından adamlara özüňiz öz günüňizi çaraň diýip şahsy eýetçiligi we bazar ykdysadyetini getirsen, adamlar öz başyny özleri çaraýarlar. Munyň üçin yer reformasy. O yer reformasy üçin bugün siyasi bir erk gerekdir. Muny başar bilmeýän bolsalar, muny başarýan adamlar bardyr. Geçen gedek men mudama aýtjam, biz hemmemiz adamlar Türkmenistan biz bir geminin içinde. Biz bugün aramızda bir-birimiz bilen gırlaşıp, bir-birimizi öldürüp, bir-birimize zelal bermemiz bilen biz hiç yere barmaýar. Onsudan döküljek kan, öljek adam, döküljek kan, berjek gıda, berjek zadymyzy da berdik. Şu gün bir kısım bolup kaldyk. Adamlar bugün bize bu aramızdaki bir-birimizin etimizi gemirmek, bir-birimizin bokurdağımıza yapışmak bize hiç hili peýda getirmeýär. Bugün bir ýurdun başında bu işi bejerip bilmeýän adam bolsa, muny paragaçyklıkly ýol bilen bejerip bilýän adamlara geçirmeli. Hiç kansız, söveçli zatsız oturup aramızda gürleşip diňe şunu edip bilýän adamları seve öňümüzdäki ýyllar gowy ýyllar däl. Öňümüzdäki ýyllar suw meselesi bar. Meselem Türkmenistan bugün Amudaryadan 33 milyar paýyny 33 milyon kubometr paýyny alýan bolsa, 2028-nji ýylda ine Afganistan Kuştepe kanalyny bitirip işe ýetkizenden soň onuň 30%-ni o kanal almaly bolýar. Bütün dünýäde suw problemasy bar. Bu problemany çözmetek bir diýeni elbet ýagdaýda biz bugün bizim meselemiz millet hökmünde bu kriziste ayağımızın üstünde durup bilmek adamlar. Şonun üçin muny edip biljek adamlar, edip biljek spesialistler var. Yer meselesinde taparaň var, taparaklymyň. Öň birgedek tejribesi var muny edip bilen ve yine de şunu edip biljek. Ve bugün adamların yeri bolanmakdy, adamlar bu krizisten geçip ayağının üstünde durup biljek. Şoň üçin munyň üstünde düşünün adamlar. Bugün bizim bir-birimizi gırmamız, bir-birimizi bize hiç peýda bermeýär we bugünkü gidip barýan ýolumuz her kim etkileşecek. Bugün hiç bir köne sistema ayakta kaljak geldir. Öňümüzdäki geljek sistema ayak uydurjak bolsak, biz bugün bu ýurdumyzyň içindäki reformany ve bu reformany edip biljek adamlara ynanmaly we yönetim şolara geçirmeli bolýar ve paragatçylykly ýol bilen. Adamlar diňe paragatçylykly ýol bilen. Sağ olun. Sağ olun. Kardeşim, sözünü Leyla kardeşime verelim. Haydi verin, söz sizden.
Sağ bolun. Halmurat ağa, meni sawalym bar edi. Aýdyber. Sosyal medyada paylaştılar da online arkaly mı? Näde? Dubayda Özbekistanlı fukaralary bar emiş. Taşkentde uçak wagtynda samolyotlar durduruldu. Uruş sebepli. İran ne taşap bombası düşkenmi şu sebepli toxtadı. Indi şu fukaralaryny Türkmenistan üstü bilen ala demiş Özbekistana. Onun için İran'a gele demiş Özbekistanlı adamları İran'a gelip İran'ın Türkmenistan'a ötüp Türkmenistan'dan Özbekistan'a öte demişler. Indi şuna mümkinçilik var mı? İran üstü bilen ötmeke. Bu neç gündin bolup biledi? Şunu net yatırman sizden soracak edim da. Siz bana sorak berdiňiz. Beýle kardeş. Siz bana sorak berdiňiz. Valla size sorun. Mümkinçilik var mı? Şimdi ötüp biledi mi şu adamla? Onu düşündüm ben onu biraz aýlyly gururga den kardeşim men ýanky Merdan kardeşimiň aýdan sözünden başlamakçy bolýan. Ol aýtdy Türkmenistany meselem ya hamaly Amerikan spesnaz topary, spesnaz demek ýörüti topar ol. Emma urady ataka diýen topar därler, olar gaty türgellesi ýetik adamlar göz açyp ýumsalymda bütün köşelerden getirip biljek bu işler. Olar Türkmenistana gelmäge birinciden mümkinçiligi barmy? Eger bir kanuny ýüzlense, onu olar Türkmenistana ayak çekmäge haky ýok. Türkmenistan özüni bir taraf devlet diýip elan etdi. Demek, ol haýsy döwletiň adamsy bolanda da ol harba adamlar uçordan düşüp Türkmenistanyň topragyna ayak basma haky ýok. Eger Türkmenistanyň bir tarafly statusy ýa-da durumy dogry dürst berja edilen halatynda. Bizde näme boldy? Geçen ýakyn taryhymyzda başlan 2001-nji ýyllar şol Amerikada ekizler diňi bar başny. Şolary ýa-ni terroristler urup ýykarna Amerika hüjüm etdi Eýrana. Owganistany, Eýrany del başla Owganistany hüjüm edenne şol taýda Obama Bin Laden Owganistanyň giýdine, şoň üçin biz şol toparyny şol taýda ýok etjekdi. Ýaragly hüjüm etdi. Şonda bir topar ýanky ýük katna diýen kowa sormanlaryny samolyotlar, agyr ýük samolyotlar Türkmenistana da gonly. Ona aýtmak gerek, bir tarap döwletde. Ýöne olar şo taýda aýdylsyna görkezilişine göre samolyot gelip gonýa, mary 2-de şo taýda mesela benzebagyna kerasin goýýar, olup o aňyrlygyna uçup gidýär Owganistana salyp. Bolly. Olar o taýda turup düşüp o ýanky aýdyldy mehman halyrda diňe alyp bir ay, 2 ay, bir hepdemi soň ýene biýdinem Amerika diýem, onu ýa-da bolmady. Ýöne şol gelip samolyot gonandan soňra bermeli ýalňyjy goýup soň aňyrlygyna uçup gitdiler. Ine soňra bir tarap döwlet ursat berdi. Geçen ýylyň 10 günlük uruşunda Amerikan diplomatlary Türkmenistanyň üstü bilen çykyp ýurtlaryna gitmekçi bolany Türkmenistanyň hökümeti olara ursat bermedi. Şol gün Orsiýadyň elçixanasyny nakylarmy ýa Orsiýada degişli garażdalar Eýrandan şumar bosup ýa gaçyp çykmakçy bolýarlar. Ýanky
Ermenistan'ın ve Azerbaycan'ın ve Ermenistan'ın üstünden Orsiýada çykmagy hukuk kazandyr. Ýöne ýene de Türkmenistan'ın üstü bilen däl. Şonuň üçin şuwurkun kardeşim sizin aýdýanyňyz ýanky Özbekistanyň garazdarlaryny uçup götürüp şuma uruşturup oturan Eýrany düşürjek bolsa, Eýranyň Türkmenistany, Özbekistany uçsak bolsa ol bir fantaziya olur, akla sığjaklar bolubam bilmez. Hep Eýranyň içi uruş, o näil samolyot gonjakmyşyn ota. Mümkinler ki maýdanyň bolsa ýalan aýdypdyr, o maglumatyny reallap. Şoň üçin men ony kabul edemem. Kabulünden üçin. Bunlar başga aýtsak, bolmasa men häzir turup geçsek emelen bellilim var. Yani Edil kardeşimiz bellap geçdi-de ol döwlet baýaryna hökümet bolmaly, hökümet baýaryna halka maglumat berip durmaly. Bolup geçýän wakalar bardy. Emma şol döwletde ses seda çykana diýmek hökümet ýok. Kardeşim şoň üçin biz şolon etmeliýisini ne bir gurucu meclis bol edip otur halka maglumat ýeterýär. Gece günü her taraftan mümkün kadar tapdığımızdan halkımıza başardık informasyamızı yetirip otur halk bırak biler yani. Önce de doğru belirlap geçtim. O tayda devlet ya hükümet yok yerine ne için informasya olsun. Onunla da doğru dursun informasya. Yani ağzını sualını yalvar oturuyor diyorum çünkü. Ursun gidip oturalım. Ondan yine bir daha bellap geçmelde Tayyip Hanım ustayda edip geçti yurdun içinde. Bir zımzırlanan yağlı mesele de aydalı son İranlılar Orbuz aylağını beklep koydular. Bir bekleyeler saattan sonra açalıp yine bekleyer ona da önemli bir sürü gemiler giyirip geçip bilen isteyipli gemiler. Sol gemilerin strahowkası var. Şonu strahowany edýän toporlar ya karhanalar ya edareler şolar Orbuzun üstüne suwun geçýän bol şol strahowanydan aky bardygelle urulup kılsa da ýakar bolsa da demek gemi öz topu bilen şol suwlara girýärdi paýdalýardy. Şoň üçin ýanky Ormuz aylağından geçen gemiler 30-40 götürümü kime gidiyor? Nira var ya soyup Kıtay Halka Respublikasına var ya. Enne Kıtay'ın bir dizisi sotayda bolonson olunum enne mazatı kaçtı. Sebep Resmal Şuurkun bir günün devamında mesul etsen aydıkları bir günün devamında benzinin bakası yarım dolar kaldı bir litre. Yoksa uruş kurbanın başladı. Önemli birden berde sunsa kaldı ya erti yine üstüne bir dolar mecetmiyor ya yarım dolar mecetmiyor. Yine şeyde kalıp var ya. Demek yanlış kımbatlasa ben kayıkhanın aydanların üstünde olacak böyle. Demek harit kımbatlıyor. Harit kımbatlasa demek adamın alıcılık ömesi mümkünsülüğü ya o kıyı pes etmişti. Bizim halkımızda bellap besleyen kardeşim asla alıcılık mümkünsülüğü yok aylık olmasa. Ne hemen hesabına satın alsak. O aylık bir paylayanların yurdundasını İslam öğrenmesini ve kardeşlerimizi yurdun içine maşgalalarını doğru yani eklenmemişsin. Eğer şu pulları kesince o vazından öyle aymeli. Hükümetten biliyor. Hükümeti atlan benzeyenayet kartopormadan biliyor. Siz maşgalanızı ağzından öldürecek adam bir dersinin cevap karşılığınız var. Son için her ay pulu uğratıp durursunuz. Olur da olsa devletin tepesinde oturan adamlar, devletin halkı doldurmalı adamlarda hiç cevap karşılık yok. Olursa devletin ahri giydizdir, sınırıptırı sol sahnede sizden berden barayan pulu türlü yolla veren Allah halkı elin kanırı var yani. Yine ve salam, kuruk yapıldı. İyidir devlette 2 dörlük kurs olup bilir mi? Yani alışveriş kursu. Yok, hiçbir devlette yok, seyredip görmüyor. Ama bizde var. Önemli sonra halk kabul ediyor. Önemli dayı banklar var. Önemli
bize yankı işlerine alış-çalış kantorlar, hemşin Merkez Bank işlerine hemmecikler oğurluğa, hemmecikler paraforluğa yatan halkam şoňa razy. Razy bolmadyk halk razılığını da galardy ya, öz hakykyny talap ederdi. Kardeşler. Razy bolunsoň halk ene şu jebir çekip otyr. Onda näme diýmek gady? Eger öz aladasyny etmezek adamlary çağa kalk diýerdiler-de, onu gözüň ýanmak bilen süpürdi. Endi biz halka beýdise gelşikdi bu. Ýöne çözgü tapmak gerek. Çözgüdem aýan öz hakykyny talap etmek. Sonra biz düşündirip otyr, ene gurucu mezliğin üstüne. Ene hem aýdylýan zatlar üstüne ne tabat gelipdi. Ene men şu zatlar dikkatyny ýetireýin diýdim. Sag bolun diňläňçi. Kardeşler, eger sorag ýok bolsa, onda mende ýene bir teklip bar. Häzir şu bir bolup geçýän wakalary jogap köpmünde bizim Burcu Bezliğimiň adından beýany tedýärdi. Birleşen Milletler Guramasyna mı? Ya Amerikan Birleşen Ştatlaryna mı? Ya İsrail'e mi? Ya İran'a mı? Ya kime mi? Niye biz o beýanatçylyk edip biljek? Ýöne bu meselen şeýle goýsak, onu o bizim bir boş guruladygymy bar. Ýöne şunu bir resmi dokument bilen resmileştirsek, onu diýmek meclis hökmünde bizim öz wezifemizi, borcumuzy ýerine ýetirdigimiz boldy, hasap edýän. Ýöne onu şu kabul etmeli däl. Oň üstüne häzir işlärin, öňümizde ýene bir hepde wagt bar. Inneki ikinji güne şellik. Soňça konstitusiýon ýeme maddalaryň üstüne durup geçmeden owul ýasaň soň ýany ondan şu mesele ýene bir gezek dolan gelsek, onu şellik ýene de bir topar soraglar ýa-da jogaplar ýüze çykar, urus bir gün näme hepde de gutarjak däl. O şoň üçin şuna biz öz reaksiýamyz ýa öz garaýşymyzy bildirmek zerur diýip hasap edýän. Burcu mezlis hökmünde ýöne bili bir mezlis ömü kollektivliğini kurup o bir adamın isleri ýa haýyşy taýda geçene onu da emmamyzyň umumy ýa köpçüligiň kabul eden karary bilen geçerse bor. Soň üstüne oýlanyň, oturup näme teklipiniz bar? Ýazmaça taýýarla. Maňa uğradım, gerek bolsa, bolmasa-da Abdurrahmana uğradım. Taýda jemlen soň bir umumy karary gelir. Men size şonu aýtmakçy boldum. Eger ursat berseňiz, başa çykyş etmekçi ýok bolsa, onda şuwlukça mezliğimiň oturuşyny tamamlaýdy. Endi hep täsirli sawatlygy aýtmakçy bolýar. Ýa-da diýjek adam barmy başga? Bolmasa-da oturalım şu ýerde. Almada. Wagtymyzam näme gystyndy. Tamamlasam bolýar. Sağ ol Merdan. Benim uzak yoldan 650 kilometre söküp gelişim şuma yetiştim bolsa da mezliğin başlanmağına. Onun için kardeşler sağ olun gelen için hem bana minnettar. Bize gözü yollu qarap duran halkımız var. Çok sanat bizim gurucu mezliğimize de şuunta edilen teklifler, fikirler o halkımızın ýaxşynyň göwnüne teselli bolsun ýa-da kömek bolsun şu hukukun agyr ýagdaýda düşünýän şolum netijesini berer. Gelin indi hep täsirli olma hem maňymy öňüňde saglyk sag bolsun.